Bor yok mu kavarması? Bor. Tamam. Salam. Bak şartını da karıştıralım. Olmayan da ilanlar. Olmasın bu. Siz iş var deyip bildirişleripsiniz olayım. Adın ne mi? Mercan. Mercan. Öğren şart. İş var arada kullanıyorum. Hava. Hava bana iş gerekti. Bizim sizlere ödürülecek işimiz yöne var işte. Hasfır cevapkarlı iş. Hava. Nehil kavul. Sizin iş vazifeniz iş dolandırıcı vazife olup gidiyor. Hayki işi dolandırmalı? Bu işte cevapkarlı talep etmen eğitim hem vakit ayak üstüne işlemeyi, onun yukarı derecedeki çıdammaları talep ediyor. Ayak üstüne işlerini ol. Hava ayak üstünde durup işlemeli. Bir gerek bolsa aratına bir dinsanlar yönöştaydı bir aydırışyalı ya da şertlenmel ayak üstünde işlemeli. Oturmalı ama hiç şey dinçlik zat yok. Hava inni iyiden ama aydayım. Hepten 7 günden 1.30 saatten doğru işlemeli. O dincal alış yok mu? Arasında bir kardeşimizden gedikleşip arasında bir dinç almanın mümkün yönü. Dinç almanı hiç bir vakt olmalı kadiyen mene. Борю до 35. Yaptığımızda. Целую неделю и 135 часов, и без выходных, еще и на ногах. O kâvat kardeşim nerede dinç alıp bilirsin yoksa qarat işimiz azıcık kıyınlara şertlenmez son için önünden düşündük haycat işe girmek kanar. Sizden talep ediler adamlar bilen dil tap bilmegi, guruluşup bilmegi işleri o yağdayda alıp barmağı. Hemen aşperlikten hem lokmancılıktan başına çıkmalı. İşe üstü olmak talep ediyor iş. Aşperligem, lokmancılığım birbirine neye bağlanışık bulmalı? Men işledim. Yok, benim düşüncem o. Sen işleriniz vazifede ne meratayda nakar üstüren diyen yok. Gerek olsa diyen nedir? Buradan şu yağda çıkanda sen bir sırf bilmem başlayman. Lokmancılık. Buradan bir kardeşim burada boldu da onun başlamalı. Doğru. Qow şertler var ekan. Yine näme şertleriniz var? Hemmesini başarmalı mı? Yamyada tümeyden. Yana sonra çendinler işimiz qatı-qıdıqlı, qatı hüvesli. Yani aydayın. Göre işleriniz vazifede kârını iyisi olsanız nanaysiz dinzalış ruhsatından soramazdan dedi. Şeyle bir qow iştara. Olar ýalym iş var. Bolluğumu şertleriniz dağam. Если без выходных. А что отпуска adayla näle отпуск? Yılın 365 günden işlemeli. 365 günlap näme işletjek meni maňa şa ýaryngylyk kıldy. O öyle bizde şu ýalyga da ýa yılın 365 günden işlemeli. Aylyk näçe bolýar? En esasly adam aýdaly. En esasly adamı bu wezipede hiç ýyly aýlyk haky berilmeli. Ha, işe. Ne? Maňa gerekkä sag bolup oňýalyk iş. Aylık hakkı vermezek işlemin näme manysy var? Yok bana din aýlyk işlemeli. Yok bilýän bildir şu ordan internetten çykdygyny wiza arkaly şu atýar. Şeýle otýar. Onuň ýöne soňuna gelip bir hir aýlyk ýok diýdiňiz, iş gärleňiz. Hemmeten şoňar işleýär ha içinde. Soňra çendinle de belki senadır. Maňa hiç aýlygyň gerek gel hakykatan men işlejek diýersiň. Bu işte ne bileniz? Hiç kim tapmaýmasaňyz bundan işte işlejek adamlara. Ýöne ananmaýanda howa diýen aýdaýyn. Bu wezipede şu wagtda bütün dünýäde milliardlarça adamlar işleýär. Kimler kanaýolar oňýalyk iş etken? İşim gaty gowy ýagdaýda barýarlar. Aýlyk barada gururmy meden oklar. Sen morda aýlyk bolmasa men işlejek gel beýem knopka masjak bolup durdy. Кто такие эти люди, которые работают в таких профессиях? Kimler diýem? Elbette olar ýeçeler. Ýeçeler? Şey diýsene. Şolar aýlyga malany. Dogry aýtýaňyz. Haçan görsen aýyp sünnedir. Şo biziň ugrumyzda ýaly ýaşalar. Мама это самое святое и самое лучшее. Şu wagt size bir gowy mümkinçilik berdiler. Ol mümkinçiligim edil şu wagt ejelere gowy süýjar goýtmany bolsa näme arzu ederdi? Ejelemeden goý mehrim güler ýüzler hiç açan sormasyn. Janlar sag bolsun. Esasy bir diýjek zadym mehriban ejelerimiziň jany sag bolsun. Dünýädäki ähli gowluklary arzu edýän ähli ejelere ilki biledem ödejeme. Arzulamaz hasyl bolsun, ejelemden jany sag bolsun.